الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Erler hatınların işleri bilen ve mesalehler bilen qaimdirlar. Şoların üstünde muraqib bolmakları iki zat sebäplidir. Bir Allah tebarek ve taala erler artık halk edipdir, kuvvette ve bedenine ve şücaatda. Ve biri erler hatınların nefakatını boyunlarına alıptırlar. Pes salihi bolan hatınlar Hudaya muti'dirler ve erlerinin haklarını berca etýändirler ve erlerinin yok wagtynda hefz edip saklama vacip bolan zatlaryny hefz edip saklaýandirler. Ve ol hatınları ki olaryň asi bolup sizlere muvafık bolmasyzlygyndan gorkýadyňyz, pes şolara nasihat edin. Teleke ahlagyň agybetinden gorkudyň. Oň bilen bolmasa, onda düşegini başga edin. Yanında yatmaň. Oň bilenni dogrulamasa, onda urun. Pes eger size muti bolup muvafık bolsa, onda olarga eziyet bermäň we eziyet berjek bolup bahanaň ýerinde bolmaň. Tahqiq Allah tebarek ve taala'n kudreti güýçlidir ve Hudaňyň hukmi hemme hukmden üstündir. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا. Ve eger er bilen hatynyň arasyna ihtilafdan we judalikdan gorksaňyz, pes äriň garyndaşlaryndan bir adil adamny we hatynyň garyndaşlaryndan bir adil adamy iýerin, ta äre we hatyny nasihat edip aralaryny islah eder ýaly. Eger er we hatyn islahy isleýän bolsalar, Allah tebarek we taala şol ikisini muwaffaq eder we arany islah edip saziş wujuda getirer. Tahqiq Allah tebarek ve taala tamam emellerinizi bilyen ve agahdır. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. Ve Hudaýa ibadet edin ve Hudaýa bir şeýni şerik karar bermäň ve ata eneňize ihsan we ýakşylyk edin we ýaqyn garyndaşlaryňyza we ýetimlere we muhtaçlara we garyndaş bolmadyk ýat goňşyňyza we musafiratda we başga işlerde saňa ýoldaş bolanlara we ötürmen musafira we hyzmatkar gullaryňyza ihsan we ýakşylyk edin. Tahqiq Allah tebarek ve taala mutekebbir bolup fahrlanyan adamy gowy görmeýändir. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Oltor adamlar ike özleri bakhil bolupdylar we halka da bakhil bolun diýip emredipdiler. Bu Hudaňyň öz fazly kereminden beren malyny gizläp halka sarf etmeýärdiler we biz kafirlara harlayan azap amade edip koyduk.